Türkmenistanda pajygaly ýol hadisalarynyň ýene biri boldy. Daşoz-Lebap awtomagistralnyň ugrunda bolan uly hadisasynda 5 adam, şol sanda 9 aýlyk göwreli gelin helak boldy. Bu barada Azatlyk radiosynyň habarçysy we çeşmeleri 13-nji iýulda Daşoz welaýatynyň maglumat berdiler. Helakçylikli waka 10-njy iýulda ýerden sagat 9:30 töwereginde awtomagistralnyň göwreli etrawyň Hüdük Muradow adyndaky daýhan birleşiginiň Buzgömen owasyny kesip geçýän ýerinde boldy. Şol gün ýerden bu owadaky bir maşgalanyň agdaty geliniň çağa dogurmaly wagty gelende tiz kömege jaň edýär. Ýöne tiz kömek gullugy owa baryp bilmeýänligini aýdýar. Soňra maşgala hususy ulagynda Kreyden goňşusynyň awtomobilinde görogly etrap hassahanasyna tarap ýola düşýär. Olar geliniň derdiniň agyrlaşmagy netijesinde sürüjiden ulagy tizrak sürmegi haýyş edýärler. Sürüji özlerini saklamagy çalyşan ýol polisiýasyna ulagda göwreli aýalyň bardygyny işaret edip, howsala çyralaryny ýakýar we durman dowam edýär. Dip ýagdaýdan habarly polisiýadaky çeşmämiz aýtdy. Şondan soňra ýol polisiýasy ulagyň ýzynyň kowmaga başlaýar. Krediýän sürüji ulagyň ýanyç goýulýan bakyny gara ýoluň hatyrdan çykyp, döwülüp duran asfalt bölegine degirýär we ulagdan benzin syzyp başlaýar. Netijede ýanyp başlan ulag partlaýar. Pajygaly wakada başga ulaglara hiç bir zeper ýetmedi. Ýöne ulagdaky 9 aýlyk göwreli aýal we onuň maşgalasynyň başga da 3 agdasy. Şeýlede ulag sürüjisi helak boldy diýip çeşmämiz aýtdy. Bu waka boýunça ýol polisiýasynyň işgärine garşy jenaýat işi gozuldy we ol kadyet dinlenşigine çenli ätiýaşlyk şerti bilen tutsawlykda saklanmaly edildi. Helakçylikden soň ýaşaýjylaryň ençemesi tiz kömek ulaglarynyň owa ýerlerine barmazlygyna nägilelik bildirdi. Olar tiz kömek ulaglary owalara gelýän bolsa, belki bu hadisa bolmazdy diýdiler. Dip habarçymyz yerli saglyk işgärine salgylanyp etrapda diňe 2 tiz kömek ulagynyň bardygyny hem aýtdy. Ýatlasak Türkmenistanda tiz kömek gullugynyň owa ýerlerine barmaýandygy, etraplarda we şäherlerde hem olaryň wagtly-wagtynda gelmän gija galýandygy barada Azatlyk ençime gezek habar berdi. Azatlyk waka boýunça göwrogly etrap polisiýasyndan Daşoz welaýat polisiýa müdürlüginden we tiz kömek gullugyndan kommentariýa almaga synanşdy. Ýöne redaksiýamyzyň 13-nji iýulda ýygyderli eden synanşyklary netijesiz boldy. Soňky aýlarda Türkmenistanyň dürli sewetlerinde ýol hadisalary ýygy-ýygydan ýüze çykýar. Azatlyň habarçylary şu ýylyň başyndan bäri ýurduň dürli sewetlerinde ony gola ýol hadisasynyň bolandygyny we bularda 30-dan gowrak adamyň helak bolandygyny habar berdiler. Ýol helakçylikleriniň aglabasy ýurduň welaýatlaryny paýtaxt ýa beýleki sewetler bilen birleşdirýän gara ýollarda bolýar. Geçen hepdeniň ahirinde Aşgabat Mara awtomagistralnyň ugrunda bolan 2 ýol hadisasynda 7 adam şol sanda tutuş bir maşgala helak boldy. Geçen aýda bolsa Aşgabat Daşoz awtomagistralnyň ugrunda 2 ýeňil awtologyň pete-pet çakışmagy netijesinde bolan ýol hadisasynda 4 adamyň helak bolandygy ma'lum boldy. Türkmenistanyň içeri İşler Ministerligi we oňa degişli edaralary ýurduň çäginde hasaba alynýan ýol hadisalary barada halka hasabat bermeýärler. Berk döwlet gözegçiligindäki media serişdeler hem ýurtda bolýan ýol helakçylikleri baradaky maglumatlary ilat köpçüligine ýetirmeýär.